Garaştırın mı yahu? Kimden özüňe garaşdyryn bol. Men häzir güne çelip beýtip garaşdyrýan ýerim ýok. Jene 3-4 saat garaşýan orada goňa gelmän. Gargulwadyr da şoň bilen gaýdarny mene görýär. Men oňa garaşyp näme o men? Garaşyň örüm. Garaşdyrmak boldy kärim. Tapaýmaýyn başga bir indi baňa garaşdymy. Bulma ur beýli bitpär. Men bir adam meni hiç gıylar gitler indi baňa garaşdymy. Emma yeni diýen. Teň ogruda ýanyp goýýan. Gaharmam ýatdy iýen. Garaşdyýdan garaşaryn, bakty böçüý görüşäryn. Ökölekden ököledäý. İlk özüm yarasam. Doğruda vallı gülsürün. Ağayı ne ettiğiz bu oğlan? Öde soğukta çağıran ol. İnnem gelen ok. Ödüne kimdir nöýt ediysene? Maňa garaşdyran ol. Wah, özümden boldy da. Ýüzümde men ýigitler ýanyp pişip köýüp ýörke. Oňa köý, maňa gaýky diýen bol. Indem garaşdy dur hoja. Indem hoja garaşyp duran bolaýdymlagy. Baram jigin baktydan boldy da, gowy ýigit diýen bol. Uy, näme diýip durna men? Birden ýolda bir zat bolan bolsa näme? Gelýärmidmi? Koşun men hocam tanımadım mı? Ay oğlan, ne hiladın sen? Özüne soğukta çağıran bolýar. Menem bar işim taşlap gelýän. Özümün kelim. Vah, şuna koşuncan. Menem ular çaň ýanyna garaşyp durdum da. Vay, men sana aýtdym ha, ular çaň ýanyna görene göz bolup durmaly. Men sana berde garaşyp diýdim. Vah, huşum uğradım. Bak şimdi ben koşuncan. İnnikde men hiç saçsan gaýtaramam. Me, dağa getirdim şu. Şu arman sen bolaýan da. Ýoksa bir ýan güterdim. Tawul gülsün, tawul. Tanrıya kadar koşuncan tawul. Tawul. Hanenni men Ayaz babasyz galyp. Ayaz baba näme gerek? Ay oğlan, biz her ýyl täze akşamny onu davara bilen geçirýär. Enemem her haýsymyza bir ýumş tapşyrýar. Ene geçen ýyl gyjygym garpam boldy. Ene bu ýyl men garpam bolmaly. Kim garpam bolsa Ayaz babany öz tapmaly. Hanenni teatrlarda da bir Ayaz baba da galanlar. Koşuncan, tapdın diýen Ayaz babany. Hane? Ene men Ayaz baba. Ay oğlan, senden bir Ayaz baba bolmy? Özüňe aýnada bir gördüňmi? Näme dakkan burada kalsan Ayaz babasyň da. Gül ýary diýen şonu. Ayaz babany özü berken. Tortam gerek. Tortum barda olayam şu Ayaz baba. Hawa. Gülsürcan, bir mesele var da. Näme? Ene ağam ağam. Şu toýmada tägedi var ya. Ağam var belli etdim, harika hayallattım. Özüme garsam mene howlugam ok. Vay, ağam barsın näme? Boldy men aýdýan ağama. Ağam baryr. Ýöne bara. Köplük bolup barmasyrlar bolýarmy? Diňe ağam özü bar. Boldy. Ýok özi var ya. Ay ýöne bara gülsürün. Vay, näme? Inni diýene, nidip orada bir toýmaly bolara. Inni nidip orada toýyrdyk diýene. Sonra işimiz var ha, pençeğimdi. Kimiz meğdiyesiyet, ya bir yirki sağlaşmalıdır da kurşurunca. Diyecek oryanlardan var ha, eşiklayla bilmeyenlerler değmedinler diyen ha. Bile gidip saylayla şu eşikleri. Ay, men görmedim, zat etmedim. Ne edip saylayın? Gideli görüydü, hayatı görüydü. Ay, yine utanıyorum. Ay utan koraydın. Yürü gideli. Yürü kurşurun. Saylaylı.